Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzda haýy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Dikuçorda paýtagtymyzda hemme taraplan ösdürmek boýunça alınıp barýan işler we yurdumyzyň baş şäheriniň durmuş didimini toplumlaryň esasy döwrüwaplaşdyrma gönükdirilen tassamalar bilen tanışdy. Ýer bilen hormat prezidentimiz Dikuçorda paýtagtymyzy we onuň töwereklerini alınıp barýan guruluşyk işleriniň depkinlerini şäheri durumçy ykdysadyň ösdürmek boýunça ýaýbanlandyrylan giň göçeri özgertmeleriň durumça geçilişini, şeýlekim ekologiýa ýagdaýyny ýygyderli gowlandyrmak boýunça amala aşyrýan toplumlaryň işleri synlady. Hormat prezidentimiz uçuşyň başynda Ahal vilayetiniň Täze Döwrewap merkezine alınıp barýan guruluşyk işleri, bu ýerde ýaýbanlandyrylan giň göçeri işleriň depkinleri bilen tanışdy. Mälim bolşýaly, arkadagy serdarymyz vilayetiň Täze Döwrewap merkezinde alınıp barýan işleri, bu ýerde ýaýbanlandyrylan guruluşyklary ýygyderli gödekçilikde taklaýar. Bu ýerde dürli maksatly binalaryň we deskalaryň toplamynyň guruluşyklary baty depkinlerde dowam edýär. Onu guruluşyklaryň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi bilen bir hatarda häzirki zamanyň özen tejribesiniň, täsil tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Munun özi ähli gurlarda şol sany milli guruluşyk ulgamyna alınıp barýan işleriň häzirki zamanyň talaplaryna alaýyk getirilýänini görkezýär. Şäher düzümi durmuş we beýleki maksatly deskalaryň toplamyny özüne jemleýär. Täzil hädete eýe bolan bir giň göçeril tassamanyň durmuşa geçirilmegine, toplumlaryň we oýlanşykly ýetata çemeleşilmegi netijesinde guruluşyklaryň depkini barha ýokarlanýar. Bu bolsa Täze merkeziň guruluşyk işleriniň netijeli hädete eýe bolmagyny üpçün edýär. Ahal vilayetiniň Täze Döwrewap merkezindäki binalaryň we deskalaryň guruluşyklarynyň enjamlar we beýleki serişleri üpçünçiligine ýygyderli üns berilýär. Soňra döwlet başçylarynyň Dikuçory paýtagtymyzyň merkezi künjegine tarap ugraldy. Arkadagy serdarymyz Guşuçor belentlikden Aşgabat şäheriniň Büzmeni trawynyň çägine gurulan energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezini ulanmaga tapşyrmak boýunça görülýän taýýarlyk işlerini synlady. Bu merkeziň ulanmaga berilmegi ýurdumda hereket edýän elektrik beketleriniň enjamlaryny ýokary derejede awatlamakda aýratyn möhüm orna ýelýär. Ekologiýa taýdan bildirilýän häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän bu merkeziň guruluşyna alymyň ýokary gazananlary ösen tejribeler utgaşdyrly. Munun özi merkeziň işiniň ýokary halkary görkezlerine alaýyk gelmegini üpçün edýär. Şonuň bilen birlikde Täze merkeziň işiniň milli ykdysadyýetimiz üçin üreýän amatlydygyny hemde ykdysat taýdan bähwitlidigini aýratyn bellemeli. Munun özi şäher guruluşyk tassamalarynyň durumşa geçirilmeginiň sebitleri senagatlaşdyrmak, milli ykdysadyýetimizi köpügli ýetasy ösdürmek, ýokary ekologiýa derejesine üpçün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň ýerine getirilmegine aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Ak mermerli Aşgabatyň Günmatar tarapynda gurulan ýaşaýyş jaý toplumlary, aýratyn gurtly we köşi ýaşaýyş toplumlarynyň çäginde ähli amatyklary özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlary bilen bir hatarda durmuş ulgamyna degişli ugrudyş deskalaryň bina edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Guşuçor belentlikden bu künjekde ýaýbanlandyrylan guruluşyk işleriniň gerimi aýdyn görünýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini we paýtagtymyzda alınıp barýan guruluşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi ornuny zerur tagallarda edilýär. Döwlet başçylarymyz Aşgabatda ýaýbanlandyrylan özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini synlap, şäheriň merkezi künjegine guruluşy baty depkinlerde alınıp barýan Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň guruluşynyň barşy bilen gyzyklandy. Onu döwlet dolanışı ulgam üçin taýýarlanýan hünärmenleriň döwrewap bilim almaklar üçin oňaly şertleriň döredilmegine, ýöňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn üns berilýär. Şeýlekim döwlet başçylarymyz şäheriň merkezi künjegine bina edilýän halkara saglyk kelişim merkeziniň guruluşyna ýerine getirilýän işler bilen tanışdy. Bu toplumda ýerine getirilýän işleriň gerimi hemde depkini döwrüň talaplaryna dolu alaýyk gelýär. Bu bolsa guruluşyklaryň belirlenen möhletine tamamlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Soňra döwlet başçylarymyň Dikuçory paýtagtymyzda Täze döredilýän Daşkent din jaş teýlgäkiniň ýokaryndan ögrüm etdi. Paýtagtymyzyň ilaty we onuň mihmanlary üçin öýe bolşy binagarlyk sowgadyna görjek bu toplumda adamlaryň amatly din jalmagy we wagtlaryny gyzykly geçirmekleri üçin ähli ýerü şertleriň döredilmegine mühim ähmiýet berilýär. Paýtagtymyzda Daşkent din jaş teýlgäkiniň peýda bolmagy ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlarynyň işçileşdirilýändiginiň, aýratyn türkmen özbek gatnaşyklarynyň hil taýdan Täze derejede çykýanlygynyň we onuň Täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanlygynyň aýdyn beýanydyr.
arkadagly serdarymyz paýtagtymyzyň häzirki zaman işegurlyk we durmuş düzüminiň kemali gelýän ýeri bolan Demirgazyk künjegindäki Disgalar toplamyny sinledi. Bir ýerde gurulyp ulanmaga berilen söwda merkezleri, Garagun mehmanhanasy hemde beýleki dürli maksatly Disgalar bir bitewi binagarlyk sazlaşygyny emele getirdi. Soňra döwlet daşdurmady Dikçordan paýtagtymyzyň magtymly şaýylyny halkara fiziologiya ilmi klinika merkeziniň gurulşygyny sinledi. Ýurdumyzyň saglyk guraşlygymynyň degişi düzüminiň üstüne getirjek bu toplum häzirki zaman enjamlar bilen üpşedilip, halkymyzyň saglygynyň goralmagyna we keselleriň öňüniň alınmagyna möhüm orna ýeleýän merkezleriň hataryna öz ornuny berkider. Bu ýerde gurulşyk işleri döwrüň tarabyna laýyk derejede dowam edýär. Soňra hormatly prezidentimiziň dikçori paýtagtymyzyň magtymly şaýylynyň ornuna gurulýan söwda merkeziniň gurulşygynyň alınıp balýan ýeriniň üstünden öwrüm etdi. Durmuş düzümine degişli täze toplumyň gurulşygy häzirki döwürde batı depkinlerde dowam edýär. Ol özüniň binagarlyk aýratynlygy bilen ak mermerli paýtagtymyzyň keşi bilen bir bitew sazlaşygy emele getirer. Soňra hormatly prezidentimiziň dikçori paýtagtymyzyň günorta künjegine tarap ugraldy. Arkadagly serdarymyzy guşuçor belentlikden bükün jökde alınıp balýan işleri, feýilgäkleri we gök dowluklary edilýän iýdegi işleri hemde döwrewat binalaryň ýanyşyk ýerleriniň abadanlaşdyryşy bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz uçuşyny dowam edip, paýtagtymyzyň ajaýyp künjekleriniň birini döwrewat ýaşaýyş saý toplamynyň emele gelen we dürli maksatly binalaryň gurulşyklarynyň batı depkinler bilen dowam edýän ýeri bolan Parahat 7 ýaşaýyş saý toplamyny ýerine getirilýän işler bilen tanışdy. Ýötüşiň belentliklerine tarap anamly gadam urýan paýtagtymyzyň durnukly öýüşiniň we özgertmeler maksatnamasynyň üstünlikli durumşa geçirilýänliginiň aýdyň nyşany bilen Parahat 7 ýaşaýyş saý toplamynyň çäklerini alınıp balýan işler ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň möhüm görkezjisi bolup durýar. Aşgabat öýüşiň täze belentliklerine tarap bide wady bilen anamly gadam urýar. Paýtagtymyzda amala aşyrýan şeker gurulşyk binagarlyk maksatnamasyna innovasiýon we sany tehnologiýalar işin ulanýar. Bu bolsa ýurdumyzyň bolşýaly paýtagtymyzyň durumçy ykdysadydan okgunly üsýanyny görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durumşa geçirilýän giň göçürül taslamalar paýtagtymyzyň halkara ähmiýetli işe urduşyklaryň dürli çäreleriň geçirilýän merkezi hökümindäki derejesini bugtalandyrýar. Soňra hormatly prezidentimiziň dikçori paýtagtymyzyň günorta künjegindäki ajaýyp ýerleriň birine ýerleşýän magtymly Pragynyň medeni seýlek toplumynyň üstüne öwrüm etdi. Döwlet başlarymyz guşuçor belentlikden bir ýerde ýaýlandyrylan giň göçürli gurulşyk işlerini, dag etekleriniň abadanlaşdyryşyny we döredilen tokoy dowlaklarynyň aýratynlyklaryny sinledi. Soňra döwlet başlarymyz uçuşy tamamlap, şäheriň ähli künjeklerinden howalanyp görnýän magtymly Pragynyň medeni seýlek toplumyna geldi. Öňde bar tehnologiýalary işin ulanmak, hemde olaryň uzak möhletli geljege niýetlenmegi, sağlaşyklyk we oňoýluluk, adamlaryň abadan durmuşy, dörejilikli dähmet çekmek hemde din jarmak üçin ähli şertler döretmek meseleleri şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde möhüm ähmiýet eder. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Ministrler Kabinetiniň başlygynyň gurulşyk we senagy toplamyna gödäwçi edýän ornatary Pürçeýekow, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemow hemde Türkmenistanyň udulyň gelýän işin hyzmatdaşy Russiýa Federasiýasynyň Возрождение taslama gurulşyk kampaniýalary toparynyň ýol başly Bukata mehirli garşyladylar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçeýekow we Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemow hormatly prezidentimize paýtagtymyzyň çäklerine ýerleşýän awtomobil köpürleri, olaryň aýratynlyklary, çeýlik hem köpürleriň birek işleriniň görnüşleri barada gadabat berdiler. Hormatly prezidentimiz görkezlen taslamalar bilen tanışyp, olaryň häzirki döwrüň ruhuny we ak mermerli paýtagtymyzyň okgunly öýüşine kybap gelmelidigine öňsü çekip, birek işlerine gaýtadan seredilmeligini aýtdy. Bu babatda degişi ol başlara anyk tawşyklar berdi. Çeýleken bir ýerde Russiýa Federasiýasynyň Возрождение taslama gurulşyk kampaniýalary toparynyň ýol başly Bukata döwlet başlarymyzyň ulul beren tawşyklaryna laýyklykda ýurdumyzda Demirgazyk günorta ulug geçirgesiniň gurulşygynyň taslamasy we onuň ýerleşik ýeriniň teklip edilýän çylgylary barada hatabat berdi. Şeýlekem işewur Aşgabat Türkmenmaşy ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Garabogoz Gazagystan sergede böleginiň ýerleşik ýeriniň teklip edilýän çylgylaryny gurulmagy göz tutilýän ýoluň aýratynlyklaryny we onuň ugruna ýerleşdiriljek hyzmat ediş diskalaryny, awtobus durargalarynyň görnüşlerini, aşyklanyş ulgamynyň üstünleriniň taslamalaryny we ýoluň ugruna oturdyljak şertli belgileriň nuskalaryny hemde olaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylaryny görkezdi. Şäheriň Köpetdaş ýolunyň durkuny täzelemek,
Aşgabat şäheriniň daşyndan geçýän halkylaryň aýlaw ýolunyň demirgadyk bölegini düwre baplaşdyrmak boýunça teklip edilen işleriň görnüşleri, şonuň ýaly ular bilen baglanyşykly çyzgylar baradaky maglumatlar hatabatyň özüni dizi. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerine hemde ak mermerli Aşgabatda öýüz bolşy şäher gurşawynyň düredilýändigini, bu ugurda degişli taslamalaryň durmuşa geçirilýändigini belläp, bu işler bilen bir gatarda ýurdumyzyň häzirki zaman ýol ulug düzüminiň gurulşygyny dowam etmegi we olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň wajypdygyny öňçekdi. Şonu ýol ulug düzümine degişli deshalaryň gurulşyklarynyň taslamary taýýarlananyny ýurdumyzyň tebigy aýratynlyklary nazara alınmalylar diýip döwlet başçymy belledi. Bu babatda Russiýaly işgüri bir näçe anyk tapşyklar berdi. Soňra arkadagy terdarymyz dünýäniň owadan hemde ýaşamak üçin amaty şäherleriň bir ýökümindäki orny barha pugtulandyrýan paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýan Günnogorun akıllar şahiri Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamynyň bilintiklerine galdy. Bir ýerde döwlet başçylygynyň garamagyna Magtymly Pragy medeni seýilgäk toplamynyň aşyklanyş ulgamynyň teklip edilýän görnüşler görkezildi. Hormatly prezidentime Magtymly Pragynyň heykeliniň amumy görnüşi hemde medeni seýilgäk toplamynyň amumy görnüşiniň taslamalary hemde çyzgylary şeýlekem toplamy abadanlaşdyrmakda ulanýan serişleriň görnüşleri bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyz toplamyň ýanyjyk ýerlerini abadanlaşdyrmak boýunça alınıp barýan işleriň baş bilen gyzyklandy. Hormatly prezidentimiz medeni seýilgäk toplamda täsir tehnologiýalary ulanmagyň mümkindigini belläp, onu häzirki zamanyň aşyklanyş ulgamynyň iň täze injamlaryny ornaşdyrmak wezipelerine mühim ähmiýet berilmelidigine üns çekdi. Şeýlekem arkadagy terdarymyz şu ýylyň aprel aýynda Aşgabat şäheri boýunça guran iş saparyna Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamyny abadanlaşdyrmak işlerine häzirki zaman ýokary hilli bilik serişleriniň ulanmagy boýunça beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi bilen gyzyklandy. Vice-premier döwlet başçylygynyň tapşyrygyna laýyklykda toplamyň bidik işlerine we Magtymly Pragynyň tutuş adamdat jemgyýetine belli bolan şagyrlarynyň ganaty tetirleri baýyrlaryň gözüne ýagtyrandyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli çezmek orna edilýän tagallarlar barada hatabat berdi. Tebigi we şäher gurşawynyň sadaşly utgoşmagy, ýaşyl dolaklaryň düredilmegi, paýtagtymyzyň ekologiýa abadançylygyny, adamlaryň ýaşamagy, oňoýly din jalmak üçin wirus şertleriň düredilmegi bilen bir hatarda tarihte 3 möjek ýyl goýan şahsiýetleri hatyralamak mesellerine üren jogapkärçilikli hemde toplumlaryň esasda çemileşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda degişli ýol başlara bir näçe anyk tapşyklar berdi. Soňra bir ýerde Rus Federasiýasynyň Возрождение taslama guruluş kampaniýalary toparynyň ýol başçy döwlet başçylygynda paýtagtymyzyň günorta künjeginde fiil suwlaryny toplaýan goruk deskalarynyň fiil suwlaryny süzüji we fiil suwlaryny toplaýan bentler, beton hemde toprak çökli akabalar we olaryň görnüşleri bilen baglanyşykly taslamalar hemde ýerleşik ýerleriniň çyzgylary barada hatabat berdi. Döwlet başçylygymyz Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamynyň çägini abadanlaşdyrmak we bagy bostanlygy urmak boýunça kefiýetlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi we onuň çäkleriniň ýanyjyk ýerleriniň arasaçylygyny we abadançylygyny üpçün etmek bilen baglanyşykly meseleleriň ýygyderli gözüçlikde saklanmagy babatda anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz hemmelere alyp barýan işlerine üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyza gelen Gazagystan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornmatary Roman Skляр kabul etdi. Gazagystan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornmatary wagt tap kabul edendigi we töhfetde çykdy. Döwletlary hyzmatdaşlarynyň käbir meselelerini ara alyp maslahatlaşmak babatda döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip Gazagystanyň prezidentiniň mehirli salamy ýetirdi. Olu döwlet başçylygynda ýurdumyzda okunly sirmäge gönükdirilen döwlet işine üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly prezidentime dostlukly ýurduň ýokary derejeli ýol başlaryna we halkyna bagyt hemde abadançyk barada garduwlaryny beýan etdi. Garaşdy Türkmenistan, Gazagystan bilen diýip bolan hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny iki taraplaryň we köp taraplaryň esasda ilkinji nowatda bolsa ýeri halkary guramalaryň hemde awraýly sewit düzümleriniň ory boýunça mundan meýlekde pugtulandyrmagy gözüňde tutýar. Duşun başına şu ýyl diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýylygyny belleýän iki ýurdun geçen ýyllaryň dowamyna nusguluk döwletlary hyzmatdaşlygyny ýoly goýanyny bellenildi. Ýökmetdeşler ýödary gyzyklanmany nazara almak bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek üçin uly mümkinçilikleriň açylýanyny belläp, tiýasy diplomatik, tewda ykdysady we medeni insan-perwer ulgamlarda netijeli Türkmen-Gazagystan gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdylar. Tewda ykdysady, ýalňyş energetika, tenagat we owagçylyk ulgamlary esasy ugrularyň hataryny görkezildi. Bu ulgamlardaky ýödary gatnaşyklara aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlelikde Türkmen gazyny Gazagystana iýermek boýunça alaraşyklar gazanyldy.
Qazaqstan tarapy ýurdumyzyň çägine galla terminalyny gurmak boýunça taslamany durmuşa geçirmäge gyzyklanma bildirdi. Umumy pikire görä ýokary we hökümetara derejesinde gazanylan iki taraplyň ilaçyklaryň ýygyderli durmuşa geçirilmegi hemde ykdysady alymy teýenki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Gazak toparynyň ýygyderli geçirilýän mejlisleri, daşary işler ministrlikläriniň arasyndaky fiýaty geňeşmeler hemde geçirilýän giňerimli medeni şäherlere işin gatnaşylmagy ähli urlar boýunça Türkmen Gazak gatnaşyklaryny giňeltmäge ýardym edýär. Qazaqstan hökümetiniň başçylygynyň birinji ornatary döwlet daşlarynda din hukukluk, ananşmak we özleri hormat goýmak ýönelimlerine esaslanýan iki taraplyň gatnaşyklaryň gelejegine öňden gözlükli çemelişýänligi, tebit görnüşinde köp taraplyň hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen üýtürilýän üçin hoşallyk bildirip, amala aşyrylan hemde täze bilelikdäki möhüm taslamalaryň ykdysady gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagyna hemde goňşy halklaryň arasyndaky dost soňlygyň hasy puwturlandyrylmagyna ýardym etjekdigine anan bildirdi. Duşun ahyrına hormat prezidentimiz we Qazaqstan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornatary birek-birege iňgo arzuwlaryny beýan edip, iki döwletiň we olaryň doganlyk halklarynyň arasyndaky ýöňden gelýän dostluk we hoşnýetli goňşuluk täpleriniň üstünlikli dowam etjekdigine berk anan bildirdiler. Duşukdan soň myhman habarçamda şeýle görünmerdi. Türkmen hyzmatdaşlaryna mehirli kabul edenlikler üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Şu ýyl biziň döwletlerimiz üçin şanly ýyllar. Çünkü şu ýyl biz ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Biziň gatnaşyklarymyz hemişe strategik hyzmatdaşlyk ýönelimleri bilen baglykda doganlyk gatnaşyklarymyzy nazara almak arkaly ösürilýär. Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti biziň gatnaşyklarymyzyň ösürilmegine we puwturlandyrylmagyna uly ähmiýet berýär. Biz Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bilen netijeli gepleşikler geçirdik. Tügda ykdysady, uwagajylyk we gaz ulgamlaryna tenagatda iki taraplyň hyzmatdaşyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Bir näçe meseleler boýunça araşyk gadanly. Biz Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýs ýürekden hoşallyk bildirýäs. Biziň wekiliýetimiz ministrlikleriň we puwdaklaryň durmuş idaralarynyň bir näçesi bilen gepleşikler geçirer. Biziň gatnaşyklarymyz köp horlarda netijeli ösürilýär. Geçen ýylyň 21 dekabryna Aşgabatda hökümetary toparynyň mejlisi geçirildi. Biz şu ýyl ýurdumyzyň paýtagty Nur-Sultan şäherine Türkmenistanyň hyzmatdaşlarymyza geljek meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin garaşýar. Munyň özi ýokary syýasy derejede kabul edilen araşyklaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Sag bolun. Universal hormat prezidentimiň Türkmen teatr synowy adly teatr festivaliniň gatnaşjylary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly teatr artistleri, medeniyet we synowy dostlary. Sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyna şadlyk şowkuny weselip geçirilýän Türkmen teatr synowy adly teatr festivaliniň öz işine başlamak bilen tüýsürekden utlaýan. Ajaýyp bakar pasyny geçirilýän bu synowy baýramynyň milli teatr synowymyzyň köp müň ýyllyk taryhy medeniýetimiziň mundan beýlägem güllä besmegine uly golly boljakdygyna berk inanýan. Garaşsyz, hemişelik bir tarap ýurdumyzda gurmak hemde döretmäge esaslanýan döwlet siýasatymyz üstünlikli amala aşyrylýar. Watanymyzyň atygydyryny goramakda, halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşyny üpsün etmekde, sevitde parahatçylyk we halklaryň dostlugyny, birek-birege inanşmagy berkitmekde giňerimli işler ýaýlanyrylýar. Ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny, şunuň bilen bir hatarda teatr synowatyny ösdürmekde uly işler amala aşyrylýar. Qadymy döwürlerden bäri Türkmen topragy ösen medeniýetiň we synowatyň ojak hökümine bellidir. Türkmen halky dünýä medeniýetiniň ötüşine uly goşant goşdy. Asırlaryň jümüşini edip watanymyz beýik ýüpek ýolunyň ýüregi we hereketli enerji güýji bolmak bilen milli teatr synowymyzyň şöhratly Oğuz paýkasynyň dünýäniň dürli halklarynyň medeniýetlerini oňuýyn täsir etmegine giň şertler döretdi. Şol bir wagtyň özünde goňşy we alys ýurtlaryň halklarynyň medeniýetleri Türkmen teatr synowatynyň baýlaşmagyna da uly iteri berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe Türkmen teatr synowatymyz döwletleri we halklary medeni insanperwerlik babatda özara baglanyşdyrmagy, köp taraply gatnaşyklary ösdürmäge ýardym edýär. Häzirki wagtda Aşgabat şäherine teatrlaryň altysy, Şeýlede Balkan, Daşow, Lewap we Marwula teatrlary hereket edýär. Ahal welaýatynyň dolandyrş merkezine drama teatrynyň gurulşy alınıp barlýar. Teatrlara milli ýa-da akademiki hukuk derejesini bermeň tertibini we şertlerini tasdiklamak hakyna karar kabul etdik. Bu işleriň ählisi teatr artistlerini, medeniýet we synowat ustalaryny, zähmet üstünliklerini, ýylt bäkfitli beýik işlere, täze eserler döretmäge ruhlandyrýar. Türkmen teatr synowatynyň görnükli wekilleri bolan Aman Gulmämedow,
Badar Amanov, Altı Garliyev, Muhammed Şerkedev, Savr Atayev, Sona we Suray Muradovalar, Artık Jalliyev, Ata Döwletov, Hommat Müllük ýaly zehini teatr artistlerinin adavrayım bütün dünyada bellidir. Olar uçursuz TV zehini we zehmesörlügi bilen teatr sunuwatyny öçmejek iz galdyrdylar. Hemde ustadlarça janlandyran keşpler bilen dörjülük dünýäsinde meşhurlyk kazandylar. Bizim wezipemiz sahna ustadlarynyň ýoluny münasip dowam etdirjek ýaşlary terbiýelep ýeşdirmekden ibaretdir. Hormatly sunuwat ustadlary, teatr sunuwaty halkymyzyň köp asyrlyk medeniýetiniň köklerini özüne jemlemek bilen jemgyýetimizde ediz watanymyza, mehriban halkymyza beýik buýsanjy we insanperwerlik duýgusyny terbiýeleýär. Ýaş nesillerde ýokary ahlak käsitleriniň watan söýjülüň belent düşünjeleriniň kemale gelmegine ýardym edýär. Saklanlaşdyrylýan eserler bugun bagtyar halkymyzyň awadan durmuşda ýaşaýanlygyny, ediz watanymyzyň dörjülüň we ötüşleriň ýoly bilen öňe beýik geljege barýanlygyny alamatlanýarlar. We jemgyýetçilik durmuşyny täze öwüşgün şaýýarlar. Belent makfatlara ruhlandyrýarlar. Agdyberligimizi we jebitligimizi hasam potulandyrýarlar. Olar geçmiş bilen geljegiň arasyndaky ruh köpür bolup hyzmat edýärler. Köp asyrlyk milli medeniýetimiziň dünýä medeniýetine goşan ägirt uly goşandyny açyp görkezýärler. Türkmen sunuwatynyň dünýä teatr sunuwatynyň ötüşündäki ornuny aýdyn kesgitleýärler. Festival gatnaşýan teatrlaryň dörjülük toparlary tarapyndan täze saklanlaşdyrylan oýunlaryň esasy bölegi gahrman arkadamyzyň dana paýgasyndan dören çuňur peltepegi eserleriň esasyny dördülendigem aýratyn buýsanlardyr. Çünki gahrman arkadamyzyň dana paýgasyndan dören çuňur mazmunly eserler durmuşymyzyň ähli uğurlaryny belent maksatlary ýetmekde ýol görkezji şamşyrag, ruhlandyrjy ilham çeşmeti bolup hyzmat edýärler. Hormatly sunuwat festiwalyna gatnaşyjylar, medeniýet we sunuwat ustadlary. Sizi garaşda hemişelik beýtar Türkmenistanyny ýaş sunuwat işgärleri üçin dörjülük ilhamynyň, ötüşüň we zähmet ýeňişleriniň eksilme çeşmeti boljak. Türkmen teatr sunuwady atly teatr festiwalynyň öz işine başlamak bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyar durmuş, dörjülük äleminde ul üstünlükler ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adynyň Bolgariýa Respublikasynyň prezidenti Rumen Radew we ýurdun ähli halkyny Türkmenistan bilen Bolgariýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutlaularyny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlanymyz iki döwletiň arasynda gatnaşyklaryň biri hormat goýmagy, deňkuklyk hemde özara ynanmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýär. Yani noktada hemde bilelikdäki taglalaryň netijesinde ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähwidine mundan beýlegim ösdüriljekdigini ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Rumen Radew berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowançlyk Bolgariýa Respublikasynyň halkyna bolsa ösüş we awadançylyk ardy etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adynyň Niderlandlaryň paşasy Willem Alexander we ýurdun ähli halkyny Türkmenistan bilen Niderlandlar paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutlaularyny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlarymyz iki döwletiň arasynda gatnaşyklaryň biri hormat goýmagy, deňkuklyk hemde özara ynanmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýänyny noktada. We bilelikdäki taglalaryň netijesinde ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähwidine mundan beýlegim ösdüriljekdigini ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp paşa Willem Alexander berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowançlyk Niderlandlar paşalygynyň halkyna bolsa ösüş we awadançylyk ardy etdi. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov we Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew haty berdi. Ol şu ýyl Gazagystanyň we Türkmenistanyň diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýänyny noktada. Biziň doganlyk döwletlerimiz geçen 10 ýyllyklaryň dowamyny dostlyk, hoşnýetli goňşulyk we biri golluma gatnaşyklaryna daýanyp köp ugurly hyzmatdaşlygy ýoly goýdular. Bu gatnaşyklar strategik hyzmatdaşlygyň derejesine dogry kelýär.
Bedi döwlet argatnaşyklaryň ýyl ýazgysyny täze sahypan açyp, Gadak türkmen hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze derejä çykarmaga aýratyn ähmiýet berýär. Energetika, logistika, senat ulgamlaryna hemde owu hujulugyny bilelikdäki iri tatlymlaryň durmuşa geçirilmegi hyzmatdaşlygy kuwatly iterip berip biler diýip Gadak lideriniň hatyny aýdylýar. Gazakistan prezidenti geçen ýylyň oktyabr aýynda Türkmenistana bolan döwlet saparynyň marşyny gaz pudugyny geljek uly tatlymlar amala aşyrmak hemde Türkmen owan ferkedini galla terminalyny gurmak barady anyk ýalaşyň gazanlygyny tap. Ýokarda agylan taslymlaryň üstünni içkin işlemek maksady bilen Aşgabatda Gazakistan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornmatary Roman Skляryň ýol başçylygyndaky hökümet wekiliýetini ugrudanyny bellädi. Gazakistanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew bu ýalanlaşyklaryň üstünlük durmuşa geçirilmeginiň iki tarapdaýyn sowda ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygynyň ösürilmegine ýardym etjekdigini hemde häzirki döwürde Gadak türkmen gatnaşyklarynyň ýokary derejesini tasdiklajakdygyny ynam bildirip, hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow dogonluk türkmen halkynyň rowançylygynyň bekwidine jogapkärli döwlet işini uly üstünlükleri arzuw etdi. Odal habar berilişi ýaly döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk putulandyrmagy uly goşundy üçin Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'in permanently laýyklykda dostlyk ordeni bilen seýlanlandy. Bu waka ýurdumyzda ruh bilenlik bilen kabul edildi. Şu münasibetli hormatly prezidentimiň adyna gutly hatlar gelip gowşýar. Olar iwerenler bu syýlagyň diýip bolan dostlukly Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň miýdemezdiginiň, ýurdumyzyň durmuşy geçirýän hemde dünýä giňişligini, onuň awraýyny belende aldyran parahatçylyk söýjülükli siýasatyň ikrarnamasynyň aýdyň suwutnamasyny taýýarlar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýokary syýlagy bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başlarymyza berkjan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň mundan beýlägim güllä besmeginiň, mehriban halkymyzyň abadançylygyny bekwidine alyp barýan giňerimli işlerini täze ajaýyp üstünlükler arzuw edýärler. Hormatly prezidentimiz bu ýokary syýlagy bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow Mehri utdylar. Döwlet başlarymyza tüýsürekden gutlawlaryny ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Galyjew, Mehmedow, Meredow, Muhammedow, Uradgelliýew, Pürçekow, Toýliýew şeýlede ministrler kabinetiniň ýanyna Ulow Kommunikasiýalar agentligining baş direktory Şakyýew iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Döwlet başlarymyzy ýokary syýlagy bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahaly welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalyýew, Daşowr welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow utladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň har we hukuk gorajdarylarynyň ýolbaşçylary tüýsürekden utladylar. Dostlyk ordeni bilen syýlanmak münasibetli döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyny saýlawlary we salat alşyklar geçirmek boýunça merkez toparlyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky Howannarlyga mätäç şaýlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirji direktory, parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutly hatyny berdiler. Şuun Köş meçidini we Göktepe meçidini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy, Hacı Arkadamyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygynda Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başlygy Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli gününiň sadakasy berildi. Ýer bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy Hacı Arkadamyz Köşdäki meçide geldi. Hacı Arkadamyz bu ýerde ýurdumyzyň hormatly ýaşullarynyň, din wekilleriniň üsüp gelýän ýaş nesilleri watandaşlyk ruhuny terbiýelemekde we asarlar aşyp gelýän dünýä nusgalyk diýip desturlarymyzy wagt etmekde uly işleri bitirýänliklerini kanagatlan bilen bellädi. Şeýlekem Gahrman Arkadamyz her welaýatyň bir etrawyna meçit gurmak boýunça işleriň ýerine getirilişi bilen gyzyklandy.
Şonuň bilen baglanşyklykda häzirki döwürde halkymyzyň bagtyar ýaşaýşy, ýurdumyzyň awadançylygy, şeýle hem türkmen halkynyň ansanperöz ýörelgileriniň düwrebap derejede ösdürmek ornuny döwlet derejesinde alady edilýän üçin haja arkadagymda hemde arkadagy serdarymda tüýs ýürekden hoşalyk sözleri beýan edildi. Soňra bir ýerde Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başçyny Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň cennet bolmagy dile getirip keramatly Gurhandan türeleri kolly. Ýaxşy dileglerden soňra haja arkadagymyz ýurdumyzda ýaxşy desturlaryň mundan meýlekde döwrüň ruhuna kybap derejede ösdürmegi, ýaş nesilleriň şöhraty pederlerimizin wesiýetlerine wypar bolup ýetişmekler ornuny edilýän tagallalaryň ýygyderlik häsiýeti eýi bolmalydygyna üns çekdi. Munyň özi ýurdumyzda milli däp desturlaryň ösdürmegine, nesilleriň himmet taraplaryň we sazyşly ösüşine aýratyn ähmiýetlidir. Şeýle hem haja arkadagymyz söhbetdeşiň barşyny ýurdumyzyň din wekilleriniň alyp barýan işleriniň edep terbiýe wagtynda nusxuluk bolmalydygyny, şol ruwatyň özüni, milli libaslaryň halkymyzyň köp asyrlyk ýörelgilerini we onuň ýaxşy desturlaryna kybap gelmegi bilen baglanşyk meseleleriň üns merkezinde saklanylmalydygyny bellädi. Soňra haja arkadagymyz edilen duga dilekleriň biýik bir waryň dergäkine kabul bolmagyny dile edip birden ugrady. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy haja arkadagymyz Göktepe mescidine geldi. Gahrman arkadagymyz bir ýerde Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň belli gün sadakasyna gatnaşmak üçin gelen Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistanyňky adatdan daşar we dowluk täýärli elçisi bilen gurrundaş bolup, özüniň Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň aradan çykmak sebäpli geçirilen hatyra çärelerine gatnaşanyny we onu ýurdumyzda Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň belli günni geçirmek barada razylyk alanyny aýdyp, şu günem merhumy hatyralap tadaklaryň berilýänini bellädi. Dozlukly ýurdun elçisi Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentine bildirilýän hatyry üçin sag bolsun aýdyp, munyň beýik insanperwerlikden nişanlygyny aýratyn bellädi. Soňra Göktepe mescidinde Türkmenistanyň müftisi Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentini ýatlap duga kody. We Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň aradan çykmak sebäpli geçirilen hatyra çärelerine edilen duga dilekleriň, berilen sadakalaryň Allah Taalanyň dergäkine kabul bolmagyny we merhumyň jaýynyň cennet, ýatan ýeriniň ýagty bolmagyny dile etdi. Türkmenistanyň müftisi asyrly ýörelgileriň rawaj almagy ornuny himme taraplaryň tagalla edýänlikler üçin haja arkadagymyzyň we arkadagy serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan işleriniň rawajlyklary weselmegini arzu etdi. Soňra haja arkadagymyz ýurdumyzyň vilayetleriniň gelen ýaşullar ýüzlenip, halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny we ýaxşy däp desturlaryny wagt etmek boýunça durmuşa geçirilen işler barada aýtdy. Şeýle hem haja arkadagymyz Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň türkmen halky üçin bitiren hyzmatlaryny ýatlap, berilýän sadakalaryň kabul bolmagyny dile etdi. Soňra haja arkadagymyz Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň hatyrasyna berilýän sadaka gatnaşdy. Esselamu aleyküm, edi vatandaşlar, hormatly adamlar. Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň bir wagt aradan çykma baradaky habar gynanç duýgusy bilen kabul etdik. Ýakynda Türkmenistanyň prezidentiniň taşyry bilen Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň aradan çykmak sebäpli geçiren hatyra çärelerine gatnaşdyk. Biz bu ýurdun döwlet ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň prezidentiniň hemde tutuş türkmen halkynyň adyndan gynanç bildirdik. Medet berici sözleri ýetirdik. Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň aradan çykmagy diňe bir ýurdun halky üçin däl, dünya cemiyetçilik üçin hem oly ýetki boldy. Ol ýaşan manyly ömrüne haýyrly we hem insanperwer işleri bitirdi. Tutuş İslam dünýäsinde öçmejekem iyi goýdy. Doganymyz Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň garaşy watany üçin hem bitiren işlerini hem de himayet golluglaryny şoňur kanagatlanma bilen ýaslaýar. Birleşen Arap Emirliklerining merhum prezidentiniň paýtagtymyzdaky mescidiň döwletler köşküniň
Yine mehri hem de halkara iç keselleri merkezlerinin kurulmagyna, Arçman şifahanasının döwrewap ýagdaýa getirmegine, Marda çağlar hastahanasının kuruluşuna, Maryanyň halkara howa mendeliniň döwrewaplaşdyrylmagyna hem aýratyn uly tagallasy bar. Ol ine paýtagtymyzdakyn döwletler köşküne iýüzler hem haýr sahawat gollawlaryny berýärdi. Halkymyz hoşnut etdi, hyzmatdaşyň, dost, doganyň aýdyň nişany bolan hem bir işleri. Hem işedem ýagşylykda ýatlaýar. Taparyň dowamynda biz razylyk berilen ýagdaýynda ýurdumyzda Doğunun Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günni bellecekdigini aýtdyk. Hem şun bir halkymyň mukaddes däplerine ýerip Göktepe meçidinde köşedäki meçitde döwletler köşkünde Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günniň sadakasyny berýär. Hormatly adamlar, Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan görnükli, ören parasatly, döwlet başdan hökmünde yer ýüzüne görelli boldy. Ol Birleşen Arap Emirlikläriniň pazarlap ösmegini sallamly goşunt goşdy. Onuň sebitde dünýäde parahatçylygy gorap saklamakda bitiren uly işler hem bilinmäge münasipdir. Dünya ýurtlar hem şo sanly Türkmenistan bilen oňun özara bähitli gatnaşyklaryň ösmeginde Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidenti Aýratyn tagalla etdi. Türkmenistan üçin Birleşen Arap Emirlikleri ygtybarly hyzmatdaş, ýürekdeş dost. Biz ýola goýulan asly däpleri dowam etdirip ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary mundan belaktem iýdiglerli ösdürýär. Oýan hassa pultolanýar. Biz saparyň dowamynda dünýädäki ajaýyp meçitleriň biri bolan Şeyh Zayed meçidini hem bar Birleşen Arap Emirliklerini esaslandıran Şeyh Zayed bin Sultan Al Nahyanyň hem aramgahyna ziyaret etdi. Merhumyň hem hormatyna aýet dua etdik. Şeýle ol ýerde bize bir meçit barada bir giňişleýin maglumatlar özüne jemlen hem de dünýädäki meçitler bardy hem gurrun beren mukaddes kitaplar hem goşuldy. Elbetde adam ömrüniň udynyny hem ýaşalan ýaşlar bilen onuň hem many mazmuny bolsa hem bitirilen işler bilen hem ölçenýär. Büyük işler bitirenler hakykada hem işelik galy. Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan hem eden ýaşylyklary, haýr hem işler hiç wagt unutulmaz. Onuň ýagdaýalygynyň häzirki hem geljek nesilleriň hem halwynda bak hem galjakdygyny ananýar. Hormatly adamlar, häzir bolsa Türkmenistanyň müftisi teberek çykyp bersin. Ýurdumyzyň müftisi teberek çykyp, Hacı arkadagymyň beren sadakalarynyň kabul bolmagyny, Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başçylarynyň ýatan ýeriniň ýagty, jaýynyň cennet bolmagyny dilek etdi. Allah'ın tarihte beýik döwletler urun, ata-bagyryň ihlasyn buýlaryny ýetip bize miras alan, öz bolşly milli däp desturlarynda türkmençilik ýörelini eýrip, hem de halkymyzyň beýik ýuranyň öňündäki beýik ibadatlaryny berza etmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredýän, garaşsyz hem de baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň benet mertebeli prezidenti, hormatly arkadaşlar serdarymyň, hem de Türkmeniň taryhynda unutulmajak beýik tutumly durmuşa geçiren Türkmenistan gahrmany, hormatly iýleşmez, hormatly Hajar kadamyň janlary sag başlardyk ömürleri uzak bolup, özüň bolar hemişe görünmez, beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap,
iyilikdakiler paran işlendir wajeyle. Ey Allah'ım, berkarar devletin täze eýýam kalkınç döwrüniň, halkyň arkadaly zamanyny ýylynyň bu märek any gününe mukaddes Göktepe meçidinde, paýtagtymyzdaky şehitler meçidinde hem-de döwletler köşkünde hormatly Hacı Arkadağımyň ýitidekinden hem-de Jowher paýgatyndan dönen ajaýyp eserleriň galam hakyndan merhum Şeyh Halife bin Zayed Al Nahyan'ın belli günü münasibetli berilen sadakalardan okulan ayet dualarının hasıl bolan sawaplary bagşyladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabının dilimiz, yurdumuz, vatanımız üçün şerin zalın bidaden şehitlerdir geçeceklerin, âlerin, pirlerin, ulemaların, ehli Muhammed ümmetinin, her bir Türkmen mukaddes oğuzundan umidiyar olanların mukaddes Göktepe savaşında vatanımız için, gelecek nesillerin için, şerin zalın bidaden atabağların, enemamlarının, hormatly Hacı Arkadağ'ın kıblası, özünün manil ömrünü, mehriban halkımıza hem-de vatanını bağışlayan iyiseler yaşımız Berdi Muhammed oğlu Merkul ağamızın hususanla yurdumuzda uli qollawlar berip Türkmen halkımızın yürekdeş dostunu öwürlip paniden baqa geçenlerde bütün halkımızı qıynandıran merhum Şeyh Halife bin Zayed Al Nahyan'ın ruhlarını bağışladık. Qoy olaryň ýatan-erler ýagty jaýlary cennet, ruhlary şad bolup imanlary hemra bolsun. Ey Allah, onun iýine galan ähli oğul gyýlaryna, doğrun garnaşlaryna, belleşen Arap emilikliň ähli halkyna tawr kanat iki dünýä agry irtiqal bereket nasip edip, olaryň da görjeklerini gowul eýle. Ey Allah'ım, hormatly Arkadaly terdarymyzyň hem-de Hacı Arkadağymyzyň merhum Şeyh Halife bin Zayed Al Nahyan'ın ýatlap berýän sadakalaryny, edilen dua dilelerini, okulan ayet kelamlary öz kerimlilerini kabul eyle. Ey Allah'ım, şu berilen sadakalaryň hormatyna, ey Allah'ım, şu edilen dua dilelerini hormatyna, ey Allah'ım, şu okulan ayet kelamlaryň hormatyna, göz başyny asyrlaryna gaýdan Türkmen, Arap doğunluk gatnaşyklaryň hasa berkep ilerden bolmagyň özüni nesip eyle. Ey Allah'ım, Türkmen halkynyň batyna goý hemişe Hacı Arkadağymyzyň hem-de Arkadaly terdarymyzyň belent başlar aman bolup, iýilik bähli arpadan işler was bolup, goý hemişe iýilimiz asuda, ýurdum parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, tasaklarymyz irtiqally hem-de döwletli eyle. Rabbena gfir lana ve liwalideyna ve lisairil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahyai minhum mat inneke semiyun qaribun mujibud da'wat. Amin ya rabbil alamin. Soňra tadaqa gatnaşanlara nahar çekilip, Türkmen halkynyň milli aşganasynyň nygmatlary ködürlenildi. Munyň öýde ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän hem-de döwürleri baglanşdyrýan milli ýörelgeleriň häzirki zamanyň ruhuny kybap derejede dowam edýänliginiň aýdyň nyşany görüldi. Bu görnüşler ýurdumyzda milli gymmatlyklara aýratyn gadyr goýýan halkymyz tarapyndan mühim ähmiýeti bolan çäreleriň ýokary derejede geçirilmegine üren jogapkärçilikli çemilişilýänini görkezdi. Soňra Türkmenistanyň müftisi Ayet Tewir okap Hacı Arkadağymyzyň ýitidekinden hem-de Jowher paýgatyndan dören ajaýyp eserleriniň galam hakyndan merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň belli günü münasibetli beren sadakalarynyň kabul bolmagyny dileg etdi. Soňra Hacı Arkadağymyz sadaka gatnaşanlara gözlenip şeýle diýdi. Hormatly adamlar, edil vatandaşlar, goý bugünkü okulan ayetler hem edilen dua dilekler Allah Taala'nın devýärine kabul bolsun. Merhum hem jaý cennet bolsun. O hem gudratly, güýçli hem Allah Taala şu hem awar pursatdy. Birleşen Arap Emirlikleriň halkyna ruhy durnukluk hem sabarlyk bersin. Merhum ýatan ýeri ýagty imany hemra bolsun. Hormatly adamlar, sağ olun, toýda aýtsyn, elmedama sağlıkda olsun. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Hacı Arkadağymyz sadaka gatnaşanlar bilen mehirli goşlaşyp birden ugrady. Şeýlekem şuun köşedäki mesjidde Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan hatyralap sadaka berildi. Oňa gatnaşanlar iki dostlukly ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegi we umuman sebitde paragatçylygyň durnukly üçin berkirilmegi ugruna derur tagalla eden Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum döwlet başçylarynyň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň cennet bolmagyny dileg etdiler.
Şeýlegem paýtagtymyzdaky Birleşen Arap Emirlikleriniň olurky prezidenti Şeyh Zayed bin Sultan Al Nahyan'yň adyny göterýän döwletliler köçkünne merhumy atlap günortanlyk nahar berildi. Hacı arkadağımızın yitidekiyinden hem de Jüwher paýgazyndan dören ajaýyp eserleriniň galam hakyndan merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň belli bir münasibetli beren sadakalarynyň kabul bolmagy dile edildi. Şeýlekem Balkan vilayet merkezi Balkanava şäherindäki çağılık öýünde Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'y hatyralap günortanlyk nahar berildi. Merhum ýatlap berilen sadakalaryň kabul bolmagy dile edildi. Göktepe mescidinde geçirilen hatyra sadakatyna gatnaşçylar atyrly däwe erip mescidin içinde goýulan mukaddeslige taqdim etdiler. Hem de ýaxşy desurlaryň ýokary derejede amal bolmagy ugruna arada edýän üçin hacı arkadağymda we arkadagy serdarymda tüý sürekden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlegem Göktepe mescidinde we Köşe mescidinde juma namazy kıldy. İslam dünyasında aýratyn ähmeti gadaplanýan juma namazyna Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň hatirasyna berilýän sadakalaryň büyük bir waryň dergäkinde kabul bolmagy dile edildi. Munyň özi ýurdumyzda tutuş İslam dünyasy üçin ähmeti bolan desurlary aýratyn tarpy goýulýanyny, şunyň ýaly çäreleriň halkymyzyň agzybirligini, jewisligini hassa pugtulandyrýanyny görkezýär. Bu bolsa türkmen halkynyň hacı arkadağymyzyň we arkadagy serdarymyzyň ýol başlygyna Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürilmegine, iki ýurduň halklarynyň arasynda hyzmatdaşygyň iýişeňleşmegine goşun şahsiýetleri bildirilýän hormat sarpanyň hassa belinde göterilýänini görkezýär. Ýokary netijeler gazanmak şanly sinneler münasibetli geçirilýän ýaşlarda esasy wezipeleriň birine urilýär. Bu ýagdaý sport bät işleriniň gyzykly bolmagyny düşünedýär. Häzir kullerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar teatry ministrliginiň welnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri betlenýär. Vilayatlerde giňerimde ýaýwandyrylýan sport bätleşikleri netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Balkan welaýatynyň sport we ýaşlar teatry baş müdirliginiň ýurdumyzyň hemde Balkan welaýat futbol federasiýalarynyň guramagyna geçirilen ýarş tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Balkanava şäheriniň Nevçi 2, Galkynyş, Kenarya Kadnak şäherden Şagadam, Hazar şäheriniň Çarlak ýollar toporlary welaýatyň kubogyny bätleşdiler. Gyzykly oýullar futbolçylaryň üstünligi bolan anamyny aýdym görkezdi. Türkmenwa şäherindäki nefti gaýta işleýän zawodlar toplumynyň Şagadam topory geçiren 4 duşugyna ýeňiş gazanyp kubogy eledi. Şagadamyň futbolçysy Ihlas Maktiýew ýarşyň iň ökde oýunçysy diýilip yglan edildi. Şular sport bätleşiklerine giňgerim berilmegi aýratyn ähmetliler. Ol türgellere, futbolçylary tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý welaýat kubogyna geçirilen futbol ýarşyny görmek boldy. Kenarya Kadnak şäheriniň futbolçylarynyň gazanan ýeňşi neftiga teňişleýän zawodlar toplumyna esasy ugur bilen birlikde sport üstünlüklerine uly ähmiýet berilýändiginiň netijesidir. Hormat amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji maýda saat 20-den 21-nji maýda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ötkärtirýän bulut hawa bolup ýağış şary ýyllaryň çakma mümkin. Demiratup kilometrden 50 sekundda 9-14 metr käýerlerini 20 metre çen ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 13-18 gradus, gündüzine 21-26 gradus, kenerak taraplaryny 14-19 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkärtirýän bulut hawa bolup ýağış şary ýyllaryň çakma mümkin. Demiratup kilometrden 50 sekundda 9-14 metr käýerlerini 22 metre çen ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 18-23 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Mar welaýatyny ötkärtirýän bulut hawa bolup Demiratup kilometrden 50 sekundda 9-14 metr käýerlerini 22 metre çen ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 17-22 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Leva welaýatyny ötkärtirýän bulut hawa bolup ýağış şary ýyllaryň çakma mümkin. Demiratup kilometrden 50 sekundda 9-14 metr käýerlerini 23 metre çen ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar.
Daşoğdu welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kummeterden tilde sekundy 9-14 metr, käýerlerini 20 metr çen ýetýän şemal üser. Howa gejesine 17-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kummeterden tilde sekundy 12-14 metr, watal 20 metr çen ýetýän şemal üser. Howa gejesine 19-21 gradus, gündüzüne 23-25 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 21-ne magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagyny arşylýar. Edil watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgäp durýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, şeldeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 8 göterim artmagy we howanyň akymynyň ütgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr arşa berja etmek, iller arasynda saklamak zerurdur. Ähwan diýişler. Bulary berk berja etseňiz, ýeriň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mährum adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ata watanymy Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüretdiňi. Ählet şurun özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş da bolun, edil adamlar.